Hindistanna hayalim. Hak uğrunna gurvanlar, canım, dövletim, malım. Gögün yola ravanlar, Hindistanna hayalim. Hindistan we Türkmenler. 1-nji bab. Hindistanna Türkmen döwletleri barada taryhy çeşmeler we edebiyatlar. Arab-Fars dilinäki çeşmeler. Deli Türkmenlerinin sultanlığı, Kutupşa Türkmenlerinin sultanlığı Hindistanyň orta asyrlardaky taryhynyň möhüm bölegidir. Hindistandaky Türkmen döwletleriniň taryhyny öwrenmek barada şol döwürde Arab we Fars dilinde ýazylan bir näçe möhüm ähmiýetli çeşmeler bar. Hindistanda höküm süren Türkmen sultanlary öz eden işlerini taryhy galdyrmak üçin köşüklerini taryhçy alymlary, mewritnamaçylary saklapdyrlar. Döwlet işlerini belep, resmi maglumatlar el yeterli bolan bu alymlaryň işleri käbir kemçiliklerine garamazdan şol döwrüň taryhyny dikeltmekde bizim üçin gymmatly çeşme bolmagyna galýar. Hindistandaky Türkmen sultanlary ilim adamlaryny elmi damy gowunmarlyk edipdirler. Alaeddin Muhammed Halaji Bihary eýelände bu ýeriniň kitaphanalaryny musulman alimlarynyň ygtyýaryna bermegi onuň ilyma nähili ähmiýet berýändigini görkezýär. Ene dili, Türkmen dili bolan ne bolsa, Hindistandaky Türkmen döwletleriniň köşügünde döwlet dolandyryş işleri Fars diline alyp barlypdyr. Şol sebäpli de döwrüň taryhy mewritnamalarynyň hem şol dilde ýazylanmagy tebigidir. Deli Türkmenleriniň sultanlygyna değişli Fars dilinde ýazylan çeşmeler Minhajuddin Juzjani'nin Tabaqat-ı Nasiri, Ziyauddin Barani'nin Tarihi Firuz Şahi, Şemsi Sirac Afif'in Tarihi Firuz Şahi, Yahya ibn Sirhindi'nin Tarihi Mübarek Şahi adlı eserleri esasy çeşmeler bolup, olur häzirki zaman taryhçylar tarapyndan giýinde peýdalanylýar. Deli Türkmenleriniň sultanlygynyň irki döwrüne degişli bize gelip ýeten has irki çeşme taryhçy Fahreddin Mübarek Şah'nyň Tarihi Mübarek Şah'y eseridir. Onuň takminan 1157-nji ýylda Multanda doglandygy, 18-nji asyryň ilkinji çäreginde aradan çykanlygy çaklanylýar. On Lahorda 14 ýyllap hökümdar kowumlarynyň şejerelerini toplamak bilen meşgullanypdyr. Fahreddin Mübarek Şah, Şejere-i Mübarek Şah adly bu eserini Deli Türkmenleriniň sultany Kutbeddin Aýbege sowgat beripdir. Denison Ross, Fahreddin Mübarek Şah'ny Arapça we Farsça şygyrlar ýazan Ben Hüseyin al-Merwerudi bilen garşdyryp 1927-nji ýylda bu eseri Londonda Merwerudiň eseri hökmünde neşir edipdir. Fahri Müdebbir lakamy bilen meşhur bolan Fahreddin Mübarek Şah'nyň Adabul Harb we Şuja, Sewiş we batyrlyk edepleri, Sewiş we batyrlyk edepleri Deli Türkmenleriniň sultanlygynyň harby sunnatyna bagyşlanyp, onu şol döwürde ulanylan ýaraglar, atlary seyislemek, harby tilsimler barada gyzykly maglumatlar bar. Fahreddin Mübarek Şah gaznalylar bilen baglanşykly 18 sany şorta sözü öz içine alýan kitabyny Sultan Şemseddin il tutmuşa sowgat beripdir. On 18-nji asyryň 60-njy ýyllaryna çenli
wakalar şöhlenendirýän esasy çeşme Tabakaty Nasyry eseridir. Onun awtory Abu Omar Minhajuddin Osman bin Sirajeddin Muhammed Cüzjani 1193-nji ýylda dogulupdyr. Onun Pirozkukda, Lahorda, Eýranyň Gürgen welaýetinde dogulanlygy hakda maglumatlar bar. Ata-babalary Gadnaly türkmenleriniň we gurularyň köşkünde hyzmat edipdir. Ol Deli sultanlygyny Şemsilerin dolandyran döwründe Deliniň baş gadysy bolupdyr. Cüzjani 1260-njy ýylda ýazyp tamamlanan Tabakaty Nasyry adly kitabyny Şemsi hökümdary Nasreddin Mahmuda bagşlapdyr. Girişden we 33 san tabakadan, ýagny gatlakdan ýa-da babdan ibarat bolan bu eser umumy İslam tarihidir. Cüzjani kitabynyň girişinde onu ýazmagynyň sebäbini şeýle düşündirýär. Bir gün onun eline peýgamberleriň, Emewi we Abbasi halifalaryň, Ajam hökümdarlarynyň hemde Gaznalylaryň şejeresi bilen bagly bir kitap düşüpdir. Bu eser bilen tanışan Cüzjani öz döwrüne çen musulman netilşarlyklaryny hem goşmak bilen onun üstünü ýetirmegi maksat etmekdir. Eserin ilkinji 10 baby peýgamberleriň taryhyndan başlap Gadnalylary çenli bolan döwrü öz içine alýar. Olarda halifler, Yemen hökümdarlary, tarihylar, Saffariler, Samanlylar, Beweyhiler barada maglumatlar bar. Eserim gurlara değişli baby hasam ähmiýetlidir. Sebäbi awtor bu arada kymmatly çeşmelerden peýdalanypdyr. Bartol Tabakaty Nasyryny gurlar hakda mühim çeşme diýip görkezýär. Eserin inniki bablary değişlilikde Gaznalylara 11-nji baby, Selçuklara 12-nji baby, Sanjardan soňra Nişapurda höküm süren emirlere 13-nji baby, Nemruz we Sistan mäliklerine 14-nji baby, Eýýubilara 15-nji baby, Könürgenç türkmenlerine 16-njy baby, Şentebanilara we Gurmäliklerine 17-nji baby, Toharistan gurlularyna 18-nji baby, Gadna sultanlaryna 19-njy baby, Hindistanyň Muizzi sultanlaryna 20-nji baby, Hindistanyň Şemsi sultanlaryna Şemseddin il tutmuş we orun tutarlary, Şemsilere tabyn bolan hökümdarlara 12-nji baby, Gara Hytaýlylaryň we Mongollaryň çoduşlaryna 13-nji baby bagyşlanypdyr. Tarihi çeşme hükmünde Tabakaty Nasyryň ähmiýeti onun awtorynyň öz ýazan döwrüne, ýagny 13-nji asyryň 1-nji ýarymyna değişli Demirgazyk Hindistan we Awganistan bilen baglanyşykly ýazan bablardyr. Eserin uly ähmiýetiniň biri onun ahirki babynda Mongol çözüşlerini giňişleýin beýan edilmegidir. Mongollaryň Gur we Gadna etraflaryny talamagyny, öz gözü bilen gören Cüzjaninyň Mongol çözüşleri baradaky gurrunlary hasam ygtybarlydyr. Cüzjaninyň Tabakaty Nasyry eseri özünden soňky döwründe ýaşan musulman taryhçylary üçin esasy çeşme bolup hyzmat edipdir. 16-njy asyr taryhçysy Ziauddin Barani Taryhy Firuzşahy eserini Tabakaty Nasyryň dowamy hökmünde ýazypdyr. Mirhon
we Handemir ýaly taryhçylaram Cüzjanynyň eserine çeşme hökmünde ýüzlenipdirler. Tabaqat-ı Nasyryň Diňe Hindistany degişli 11-nji we 17-nji 23-nji baplary ilkinji gedek 1864-nji ýylda Kalkuttada Nassaulis, Hadim Huseyin we Abdülnay tarapyndan neşir edilipdir. Eseriň Mongollar bilen bagly bölegi Siyasetül Emsar fi Tecribetil Asar der Tarihi Ali Cingiz ady bilen 1890-njy ýylda Bombayda neşir edilipdir. 1873-nji 1876-njy ýyllarda eser Raverdi tarapyndan tutuşlugyna ingliz tiline terjime edilipdir. Tabaqat-ı Nasyry tutuşlugyny Abdülnay Habibi Kandagary tarapyndan asyl nusgatyna neşir edilipdir. Ziauddin Barani we eserleri doglan wagty anyk ma'lum bolmasa-da 1285-nji ýylda doglandyr diýip çaklanylýar. Taryhçy Ziauddin Barani deli türkmenleriniň sultanlygynyň hökümdary Muhammed Toglagyň hökümdarlyk eden ýyllary 1325-1351-nji ýyllar köşgünne döwleti dolandyrmak işleri boýunça geňeşçi bolup işläpdir. Barani döwrüniň beýleki islam alymlary ýaly ähli ilmlaryň çeşmesi Gurhandyr diýip hasaplapdyr. Ol tarih we hadis ilmlaryny biri bilen ikiz diýip hasaplapdyr. Baranynyň 4 sany eseri bize ma'lumdyr. Olaryň birinjisi Tarihi Firuzşah eseri. Ol deli türkmenleriniň sultany Gıyasettin Balavanyň tagta çykmagyndan başlapdyr. 1266-njy ýyl. Toguloklar neweresinden bolan Firuzşah 3 sultanlygynyň 6-njy ýylyna çenni wakalary 1357-nji ýyl öz içine alýar. Barani bu eserini 70 ýaşlaryna ýazyp başlapdyr. Ýazar eseriň 11 babyny ýazmaga ýetişipdir. Tarihi Firuzşahy hökümdarlary terbiýelemek we olaryň halky islam diňine laýyklykda dolandyrmagyna ýardam etmek niýeti bilen ýazylypdyr. Eserde hökümdarlaryň goýberýän ýalňyşlary tanqytlanypdyr. Baranynyň düşünjesine görä tarih ilmi hayır işleri wagt edýän ilim bolmalydy. Baranynyň bu eseriniň gymmatly tarapy onuň Alaeddin Halaçyň köşk taryhçysy Qabireddiniň gol ýazmasy biziň günlerimize gelip ýetmedik köp jiltli Fathnama ýeňişleriň beýany eserini tanqidi nukta nazardan ulananlygydyr. Kitabyň girişinde özüniň tarih ýa we tarihy garaýşyny beýan etmek bilen Barani nesilleriň aňyna aşaky gatlaklardan gelip çykýan adamlaryň dälle eýsem diňe beýik şahsiýetleriň hemde olaryň eden işleriniň galýanlygyny sebäbi tarihyň sapaklaryndan diňe döwleti dolandyrmakdan we dini işlerden oňat habar beýik adamlar netije çykaryp bilýändir diýip ýazypdyr. Şonuň üçinem ol ýurduň syýasy taryhyny hemde sultanlaryň işlerini beýan etmäge ýykyn edipdir. Emma onuň eserinden ýurduň ykdysady durmuşyna, halk köpçüliginiň agyr ýagdaýyna, olaryň görüşine degişli maglumatlary hem tapmak mümkin. Barani özüniň taryhyna, musulman taryhnamasyna däp bolan ählumumy tarih ýazmakdan biraz çetleşipdir. Tarihi Firuzşahyň ýazary munyň sebäbini özünden öň Cüzjanynyň düýüp
bardygy bilen delillendiripdir. Ol öz eseriniň wagt çäklerini takminan Cüzcani'niň tamamlan teresinden, ýagny Deli Sultan Giyasettin Balavanyň dolanýan döwründen başlap Firuz Şahyň hökümdarlygynyň 6-njy ýylyna we özüniň ýogulyny 1356-njy ýyla çenni dowam etdiripdir. Barani taryhyny ýazýan döwletiniň ýagdaýlaryny bele adam bolupdyr. 13-nji asyryň 60-njy ýyllarynyň 14-nji asyryň başlarynyň wakalaryny beýan edenine ýazar bu döwrüň wakalaryny öz gözü bilen gören kakasyndan we atasyndan eşiden salgylanyp beýan edip, Deli Sultanlygyň naky köp wakalary gözlü şaýady bolan soň beýan edýän wakalary biziň üçin ygtybarlydyr. Taryhy Firuz Şahy ilkinji gedek 1862-nji ýylda Seýid Ahmed Han tarapyndan Kalkuttada neşir edilipdir. Eseriň käbir bölekleri Eliot tarapyndan ingliz diline terjime edilipdir. İkinji eseri bolsa Fetawai Cihandary, hökümdarlyk fetwalary. Sultanlara öwüt nesihat bermek üçin ýazylan bu kitapda öňkü geçen hökümdarlaryň durmuşyndan, aýratynam islamdan öňkü eýrandan alynan mysallary, şorta sözleri uly orun berilip, tosy ýeketäk golýazma nusgasy Indianty nomer 2646 bolan bu eser Selim Han tarapyndan 1972-nji ýylda Lahorda neşir edilipdir. Üçüncü eser Ahberi Bermekyan, barmaklylar baradaky habarlar. Bermekiler hakda awtory näwelli bolan bu eser Barani tarapyndan 1354-nji ýylda arab dilinden pars diline terjime edilip Firuz Şah togalagy gowşurylypdyr. Kitap 1889-njy ýylda Bombayda Taryhy aly Bermekyan ady bilen neşir edilipdir. Dördüncü eser Naat-ı Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed'in vaspi sallallahu aleyhi ve sellem. Barani'nin bu kitabynyň ýeketäk golýazma nusgasy Rampur'un Rıza kitaphanasynda saklanylýar. Ýokardakylardan başga da Barani'nin çeşmelerde ady agdanylýan Sultan Kebir, Ulu Sultan, Inayetname-i ilahi, Ilahi'nin enayetnamasy, Measir-i Saadat, Seyitlerin täsirleri, Hasratnama, Lübbüt Tarih, Saab arasalanan, saylanan tarih atly eserleri bar. Barani'nin Taryhy Firuz Şahy eserini soňky döwrüň tarihçilary Yahya ibn Ahmed Serhindi 14-nji asyr, Ekber döwrüniň senenamaçysy Muhammed Kasım Gurgeni Ferişte, Hoca Nizameddin al-Herevi tarapyndan hem peýdalanylypdyr. Meşhur Arap siyasatçysy Abu Abdullah Muhammed ibn Battuta'nın 1304-nji 1377-nji 78-nji ýyllar siýahat Hindistanyň taryhyny öwrenmekde gymmatly çeşmedir. Ibn Battuta 1304-nji ýylda Tanzer'de Marokkoda dogulupdyr. 1325-nji ýylda watanyndan alys ýurtlara siýahata ugran siýasatçy 1353-nji ýylda ýyzyny dolanyp barıpdyr. Ol Aleksandriya, Kaire, Mekke, Halava, Damaska, Konstantinopol, Buhara, Kabula we başga bir näçe ýerlere siýahat edipdir. 1333-nji ýylda
Muhammed Togolak onu Delidaky köşkünne kawusyny paýtagtyň kazysy wezipesini beripdir. Ol sultanyň köşkünne 8 ýyllap gulluk edip, uly awraýa eýe bolupdyr. Ibn Battuta Sultan Kutbeddin Aýbegiň kümmedine serenjam bermek we onuň wakfyna gözegçilik etmek wezipesi hem ananylypdyr. Bir gezek ol sultanyň gazabyna duçar bolup wezipesinden boşadylypdyr. Emma 1341-nji sultanyň ynamyna girip we bir näçe aýdan soň Hytaýa iwerilipdir. Ol Ýawa Hindi arhipelagynyň adalarynyň üstü bilen Hytaýa syýahat edipdir. Emma imperator paýtagtda bolan soň ol özüne tapşyrylan wezipeni ýerine ýetirip bilmän ýygyna dolanypdyr. Kalkutta gelip gäme minip öz watanyny dolanypdyr. 1353-nji ýylda watanyna gaýdyp gelen syýasatçynyň gurrunlaryny Marokko sultanynyň köşk kätibi Ibn Juzayya ýadga geçirip